Beyk Allah'ın adı bilen, Assalamu alaikum hormatly ýyldашlar. Ene dilimizin resmileşen 17-nji ýyl dönümine hem gotly mubarak bolsun diýor. Afganistan atly bir ülke ortağa geleninden bäri ene dilimiz şairlarymyz, ýazyjylarymyz we bir näçe ferhengilerimiz tarapyndan gorap saklanypdyr. We bu dil östürilmese hem ýitirilmändir hem. Amma Hukumet-i muwakkat ortağa geleninden soň Afganistanyň asasy kanunyny gorşamak üçin uluý ýerge geçirildi. Bu uluý ýerge bolsa biziň ferhengilerimiz, ýazyjylarymyz, alymlarymyz hem-de ehsasly ýaşullarymyz gatnaşdylar. Olaryň gatnaşan netijesi we olaryň köşüşleri bilen bolsa, munun 17 ýyl öň ene dilimiz Afganistanda resmi dil, yani 3-nji resmi dil diýip tanyldy. Afganistanyň asasy kanununda hem 16-njy maddesinde muňa açıklama berilýär ki, türkmen dili hem 3-nji resmi dildir diýip. We bu bolsa biziň büýsenjimizdir. Ýöne ýatlap geçesim gelýär ki, Awganistanda ene dilimiz resmileşmezden öň hem bir näçe faaliýetler bolupdyr. Radio Awganistana geleninden soň bir näçe müddet zamandan soň elbetde bize türkmen dilinde barnama berilipdir. Bu barnamanyň bolsa ehsasly ferhengilerimiz we ýaşullarymyz hem-de jurnalistlarymyz özlerine bir uly wezife bilip ene diline hyzmat etmek üçin dogry suratda alyp barypdyr. Ve bu bolsa bizler üçin büýsençli işleriň birigidir. Hem-de Hukumet-i muwakkatdan bäri hem bir näçe ferhengilerimiz, nehatlar we hem-de bir näçe ýazyjylarymyz we şairlarymyz öz ene diliniň ösmegi üçin köşüşler edipdirler. We olaryň etýän işlerinden hem köpden köp minnetdar. Yeri bar ki, ene dilimiziň resmileşmegi üçin her bir köşüş eden ýyldaşymyzdan minnetdarlyk bildirsin. We hem-de olaryň hayatdakylarına uzak ömür, can saglyk ve abray, izzet Allah tebarek ve taala nesip eylesin. Alemden ötenlerine bolsa Allah tebarek ve taala mağfiret eylesin. Yadıma geldi ki şu yerde ýatlap geçesim gelýär. Her bir dilin özüne ýaraşa, özüne göre elifbasy bolmaly we bu elifba bolsa dilimizden namaýandelik etmeli. Şu soňlarda bir näçe ferhengilerimiz, ýazyjylarymyz, alymlarymyz hem-de ehsasly ferhengçiler ýigitlerimiz bir näçe işlere ýerine ýetirdiler we bu iş bolsa ene dilimiziň elifbasynyň resmileşmegine sebep boldy. Yani şu wagtda aýdyp bilerski, Afganistan türkmenleriniň diliniň hem resmi elifbasy bar. Hormatly ýyldашlar, ýene de bir gezek ene dilimiziň resmileşen 17-nji ýyl dönümi gotly mubarak bolsun. Bu dile östürmek üçin zahmet etýän ýyldaşlarymyza Allah tebarek we taala güýç kuwat bersin. Häzir bolsa 1386-njy ýylda ýazan ene dili hakynda goşgymy sizler bilen paýlaşýar. Ene dilim, daim seni hormatlap, ene dilim daim seni hormatlap, bahar içre, bagy bostan edermen. Her bir sözüň iyl içinde gaýtalap, halk ýadynda durjak, dastan edermen. Ene dilim sensiň meniň guwanjym, dünýä içre şatlanmaga begenjim. Dilim bar, dünýäm bar diýipdir iller, bu dünýäde ýeke sensiň dayanjym. Ene dilim seni göge götärin, sende bolan nasihatyň tutaryn. Ene dilim 21-nji asrynda seniň bilen maksadyma ýeterin. Ene dilim başga dile bakmaryn, ger özüm ýykylsam seni ýykmaryn. Seni taşlap her bir zada göz sıkıp, Süleyman taxtyna ýalňyz çykmaryn. Nazaridir ene dilim baýlygym, günlügimdir hem-de meniň aýlygym. Dünýä içre şadlyk getirip maňa, ähli beşer içre jaýba jaýlygym.
Afganistan Türkmenlerinin Maxtumqula adında bir ferhengi quraması bolmaly. Ve bu quramada bir neçe yıllar davamında bir neçe işler enedilip hakkında yerine yetirildi. Elbette bir neçe yazıcı alimlerimizin, esaslı yigitlerimizin koşuşu, zahmetleri bilen. Şu kişilerden biriga yadlap geçesim geliyor, merhum Abdülmecid Turan. O kişinin edip giden işe ene dilimizin ve ferhengimizin ösmek üçün ören təsirli işlerin biriga. Allah'ım olara mağfiret edip cayini cennetil ma'va eylesin. Yöne Abdülmecid Turan'ın alemden ötüşü bilen Güneş Mecellesinin hem ömrü tamam olup faaliyetten qaldı. Ve şu sonlarda bu işler Encümeni Ferhengi tarafından yerine yetirilen yoktur. Aydesim geliyor ki böyle günlerde Maxtumuli Ferhengi Encümeninin reisinden ve kelidi azalarından hiçbir haberi hem yok. Afganistan Türkmenlerinin dilinde geçen yıllar davamında bir neçe neşriyeler hem bolupdur. Yöne devamlı bolmadı. Onların alıp baran işlerinden hem köpten köp minnettarlık bildiriyor. Hükümet muvaqqat kurulup hem de asasi kanun koşularından beri bir neçe hususi radyolar açıldı ve ol hususi radyolarda olsa ehsaslı yigitlerimiz öz ene dilinin ösmek üçün faaliyetler ettiler. Onların hem alıp baran işlere bizler üçün təsirli oldu. Indi bolsa yadlap geçesim geliyor ki Afganistan boyunca Türkmen dilinde veya hem Türkmenler tarafından qaysı bir hususi radyo hem kurulmandır. Şu sonlarda eşdiyorum ki Antkoy Vulsuallığında hormatlı vakil sahip Şakirbay Kerimi tarafından bir hususi radyo kurulupdur deyip. Ama Türkmenler tarafından qaysı bir hususi televizyon hem açılan yoktur. Yönelekin bir neçe esaslı yigitlerimiz ene dilimizin ösmegi üçün, ferhengimizi halka tanıtmak üçün ve sesimizi çıkarmak üçün az imkanat bilen bir neçe işlere ettiler. Onların hem eden işlere halkımızın içinde ayandır. Hem de safhat-ı içtimaide hem bir neçe ene diline söyüyon ve hem de esaslı ferhengilerimiz ayretin hem yigitlerimiz faaliyet edip otuyorlar ve aydip bilers ki radyo interneti var, televizyon interneti var, YouTube adreslerden ene dilimizin ösmegi üçün hem de safhat-ı içtimaide hem faaliyet ediyorlar. Onların ettiğin işlerinden kadirdanlık bildirip minnettarlık bildiresim geliyor. Indi devlete gelenimizde ya da devlet bize hesap alan yok, ya devletten qaysı bir istegimiz bolmandır. Sebebi şöyle bir neçe ferhengilerimizin dünya gelen günleri ya da onların alemden öten günleri bir neçe alimlerimizin ya da danışmandlarımızın edik giden işlerine elbette hiçbir yada salmandı. Onların eserleri başka kavimlerin danışmandlarının ya alimlerinin eserleri yani devlet tarafından hiçbir gezecekten çap olmadı. Yine de bir zat aydesim geliyor ki radyo televizyonda hem bizler üçün vaqt berilipdir. Yöne imkanat göz önüne tutulmandır. Ve şunun üçün devleti radyo televizyonlarda yayılama çıkan barnamalar ilimiz üçün təsirli ve dilimiz üçün onçalık ula ahmiyete iyi değildir. Yine bir zat aydesim geliyor ki Türkmenler adresinden devlet idaralarında işe koşulup ve Türkmenlerin namayendesi sıfatında devlet kabinesinde veya hem devlet idaralarında iş alıp baryon yaşollarımız azıcık insaf etsinler ki başka işi yerine yetirmeseler hem ene dilinin ösmegi üçün bir neçe işlere hiç olmasa her biri birce işi yerine yetirseler ören yaxşı olur mu diyorum. Sebebi bu mevkufu, bu mukam sizde ömürlük kalmayacaktır. Yönü sizin ene dilinin ösmegi üçün etcek ve edeni işiniz olsa ömür bakı kalacaktır. Yönü qalanını olsa özleriniz biliyorsunuz. Eğer hedden aşan olsa sözlerim uzun, yine uzun. Bağışlayınız. Minnettarım.